Assalamu Aleyküm selam. Ahunjan, gowy däl hal? Gowy men hal. Gowy, Hudaýa şükür. Näme garawat işiň bar? Ahunjan, men obada araýyşgam bar. Saç bejerýän klasa işim araýyşgary. Işlemiň biri araýyşgary. Şu araýyşgaryda işläp dursak, oňam bir sürü adamlaň sakgalyny syrmaly bolýar, bir sürü ýeňsesini almaly bolýar, depesini almaly bolýar. Işiň şeýle ahwal. Onam ştada kimisiniň gaşy bolaka. Gaşlary gaşynda bir owadandy diýýär. Gaşyny deňläp ber, bir-birinden ýa saýlap durar al, şah ýanak çykyp durar al. Şolary nädire meni alaýan şolary edapalar. Musulman doganym sen bir zat sorýaň sen aňyrdaky öz işiň hakynda men saňa aýdyp bereýin araýyşgeri iş bilen sen fakat saç kamyl syrýan bolsaň ýa saç bar ahim kamyl gulakorak syrsaňda sy sirpen süren bir şymara bilen syrýan bolsaň munda muşkil ýok emma şu adaty islah diýip bu gapdan gyrkyp bu gapdan ulaltyp goýýarlara Muňa şerigatda Pygamber Hudaýam kaza diýýär, kaza. Ony Pygamber Hudaýam serahatan musulmanlary, imanly adamlary şeýle bir zatdan nehy edipdir. Ozam şu araýyşgerin iş tutunmaklyk, fakat barahym şony saç gysgaltýan bolsa, şo suratynda bolýan bolsa, töwerejini dogrulaýan bolsa, onda ki muşkil ýok. Emma gelip araýyşgeri edip, gapdaldan zatlar alýan bolsa musulman dogan, şu işiň özi dogry iş däl. Onam şo taýda siz näme ediň, näme etmelisiz, başarsaň-a ertiriň özünde şul işi terk et. Başarmaýarsyňmy, heniz şul işiňde dur, Allatdan doga et, Ýa Rabbi Alla, biz Alla üçin öwrenipdiris, käri-käsibimiz şu bolugly, Ýa Alla sen maňa towfyk ber, men arassadan arassa işe baraýyn Ýa Rabbi Alla diýip sen inşallah Şu soru Hudaýtadan dile. Emma gaşyň gürrüňi. Gaş we-de adamyň gaşy bir ady halatyndan ulakan bolmasa bar, gözüň öňüne düşmesi bar bilýäň. Şu gözüň öňüne düşýänlerini ady halata getirmeklikde şunda muşkil ýok musulman dogan. Erki adamyňkydan halatyndan çykarmaly däl-de. Gözüň öňüne salana ýaşulyrak bolanda şolary aýranyň aýby ýok. Boldumy? Men şu ara şähitler yslam. Ýok musulman dogan, şu araýyşgary şu manada ki, daş töweregini alyp, nauzbilla sakgal syryp, ýa sakgal kiçeldip, bula şerigat boýunça dogry iş däl, siz doga ediň, Allah Taala size arassadan arassa iş inşallah Taala size berer. Oňam şu başyň çöregi, men size işleýän pulum, çöregim dogry dälmi ýaly? Musulman doganym, şerigat boýunça biraz dogry däl bolsa çykarýan pulda-da gürrüň bar hawa. Sen ýaňky aýtýanymy et. Allah Taalaň sureýe Talakda wädesi bar, Ve men ýettekillah ýej'al lehu mahraja. Her kim tagwa ygtyýar etse, güne, günehe meňzeş diýip gaçsa, Allah Tagalaň wädesi bar, ýej'al lehu mahraja. Men ýol açjak diýipdir Hudaý Tagala. Ve ýerzuku min haýsu la ýahtesib. Gümän etmeýänden ýetirjek diýipdir. Onsoň başarsaň-a Ýusup aleýhissalam ýalak Allah diýip şol zenanaň elinden dogry ýapgyly gapa ýörtdi. Hudaý Tagala ýapgyly gapyny açyp berdi. Ýok, on ýalak iman, eger kuwwatyň bolsa şunjy özünden terk et musulman dogan şul işiňi. Eger sakgal syrýan bolsaň, bilmeýän saç barada islah etýän bolsaň, sakgal kiçeltýän bolsaň, ýok, araşken sakgaljyk aňa saňa şätdeki men sakgalyň burçuny edasyny gysgaltýan, töwerejigini alýan, ýa saçy men kamyl barada hem aýyrýan. Onda hoja ol sakgaljak bolsaň sakla ara. Emma mundan gaýry bolsa musulman dogan dogry däl. Ozal şu Ýusup aleyhisselam ýa başarsaň şunuň özünden aýyr. Başarmaýarsyňmy? Doga et, Ýa Rabbi Alla, ahun molla şeý diýdi, biz awal öwrenipdiris. Ýa Alla maňa ýol aç diý. Ýedi gat asman, ýedi gat ýeri ýaradan Özüdir, saklap durany Özüdir, ekläp durany Özüdir. Saňa Hudaý Taala ýol açar özi. Eýwa. Gözle ahunjan. Bu wagtky biziň bejerişimiziň özi külen irad onda. Döweregini segiz etmeli, aýyrmaly. Depäni owadanlap depäni goýmaly, gapdalyny almaly, hulasat işim Musulman doganym işiň dogry däl. Bagyşla beni. Işiň dogry däl. Tamam. Seni gagyrmadym. Men de dogry däl bolsa, inşallah sen aýtmasaň doga ederin. Başa ýol dilärin, men ýuwaşja Men dogry zat etýäňmi? Bankda işlemeklige maňa pişna hak etdi-de soradylar. Bankda işlemeklige ejaza bar, ýöne tagwa däl diýdim-de men oňa. Işläp ýa daha. Bankda işlemeklige ejaza bar, ýöne tagwa däl men diýdim. Näme diýen ahun diýdim, doga et diýdim. Şo şeýle bir Hudaýdan doga edipdir, mälleme Kuran boldy. Ahyr jur gelmeýär bilýär. Jur gelmeýär. Bank nirde, mälleme Kuran nirde? Bir gün öýüme gel, näme? Elde nämeje? Mälleme Kuran boldum men diýär. Sen inşallah Hudaýdan dile, Allah da sana ýol açar. Ýa bolýarmy inşallah? İnşallah sen menden doga. Çeş inşallah. Çeş. Bolýar. Bolýar, bolýar, sag bol.